Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdalillah. Elhamdülillahi adada halqih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttakin seyyidil murselin tacil enbiya şefi'il muznibin قدوتنا قدوة الأنبياء نبي الثقلين شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين الله ذو الجلال الله ذو العرش العظيم الله تبارك وتعالى Hemmäňiziň taat-u ybadatlaňyzy, ihsanatlaňyzy, hyzmatlaňyzy, haýyr-dogalaryňyzy Özüniň lutf-u keremi bilen, fazly bilen kabul edip-de, iman baýlygynda gülüp ýaşamakdan Hudaý hiç haýsymyzy aýyrmasyn. Mübärek Gadyr gijede otys. Agşam namazy jemagat bilen okydyň, şo-da Gadyr gije oturdygyň guşesidir ha. Oňa bismillah diýip agzaçaryň bismillah diýip suwuň içýäň, şo-da gadyrdan hesap bolýandyr ha bir wagtda. Gadyr oturmak diýdigi hökmän ol kenara geçip, soňram bir iki reket okymagymyka diýilýämika diýýän. Şo howlukmanjyk halal çöregi öýde agzyňy açyp, Hudaýa şükür, elhemdülillah diýmeýäňmi? Şo-da gadyr otyň-ha. Sogabyň, izzetiň bar. Näme, günä etmäni Hudaýyň halal yrsgalynyň başynda otyň-da, gadyr oturmak şo. Ýassy namazy jemagat bilen okydyň, gadyr oturdyň. Gadyr namaz okapdyň sen. Tarawih okydyň şu mahal gadyr namaz. Hatda şu mahal oturyşymyzda biz gadyr otyrys-da. Bä, basymrak gideýin men bir halwata gideýin, gadyr oturaýyn. Ýok, gadyr otyň şu mahal. O-da ne gadyr otyrys? Inşallah onda-da bolsa köneler aýdypdyr üýşmelegiň bir berekedi bar, halwatyň öz başyna bir berekedi bar diýip. Bir iki rekatda bolsa okap, bir Alham kul huwallah ahad goşup, her neçe goşup bilseň, yzyndan Estagfirullah kän aýdyp, Allanyň rahmat gapysyndan diläp durmak elbet wezipemizdir. Allah Taala saglyk bilen nesip etse öwde idi saidi fitr bar. Oňa ýowmul jaize diýilýär. Allahdan halat alynjak gün, jaize alynjak gün. Idi saidi fitrde de bize öňki ýanak sadaja saçagymyzyň daşynda üç gün oturýas. Wagtyňyz bolsa içerliňiz bilen biz öz öýümizde Begeneris gelip bilseňiz, öz öýleňizde-de, öz obalaňyzda-da Allah üçin isleýän dogan-garyndaş, hemsaýa baryp bildiňizden Esselamu aleýkum diýdäň didarlaşyň. Mähebbet gowy zatdyr. Gözeşt, geçirim gowy zatdyr. Hudaý gözeşt etýän adamlary gowy görýändir. Salamlaşyp gezýän adamlary Allajan gowy görýändir. Gaýrat ediň galmasyn, gatnaşyň baryň biri-biriňize. Üç gün, iki gün, bir gün öýde bir nefer barmady, bir nefer gelmedi etmäň. Dogan barsyn, daýy barsyn, dost barsyn, hemsaýa barsyn. Uly sogap, uly bereketdir. Salamlaşmak, mähebbetleşmek, didarlaşmak, dinimiziň gözeşt geçirimli bolmak dinimiziň isleýän zadydyr. Allaň isleýän zadydyr. Men sagat gözläp durun, inşa Allah on dagygadan geçirmerin. Bir uly jemaat üýşüpdir, iki mowzu hytmatyňyza ýetirjek. Ikisi-de her kim özi bilen Hudaýynyň arasy. Her gaýsyny dört-bäş dagy aýtsam on dagyga geçirmerin inşallah. Deslapkysy hususan jowan dostlara. Eý gülala jowan dostlar! Eý gülala ýaş oglanlar! Allah Taala bir topar zady günah diýipdir. Şo günah çyndan garaňky zat şol. Adamyň gursagyny garaňkylatýar. Öýün garaňkylatýar. Zindigisini garaňkylatýar, gabryny, kyýamadyny garaňkylatýar. Musulman günä eder, günä uzaklaşmasyn. Günäni kes bir ýerde. Günä uzaklaşmasyn. Günäni kesmeli bir ýerde. Gadyr gije men sogapdan keplemeli. Ýadyňdan çykarma bir günäni äpbermek ýüz omreden sogaby kändir. Älem jahan eşitdiriň şu hokmy. Bir günäni äpbermek ýok men äpberjek bu günäni bolmaýa diýipdi şony mert bolup äpberseň ýüz gaýtar omra gitde gel Allaň ýanynda muň sogaby kändir. Eger sogap gerek diýýän bolsaň-a şo. Günä adamy garaňkylatýar. Oňam guşylarda, mobaýllarda ýa bir gözdelýän ýerlerde, ýa şäherleň içinde her ýerde bolsun, ýa bir şuluk ýerlerde, ýa gyz, ýa erkek, ýa heleý her gaýsy bolsun. Türkmen hakly gözünde görýä, eý şoly hoş geçirýän ýanak. Eý ýaş oglanlar, şolaň zindigisinde bereket ýok. Fakat şo filmde şoň gülşüni teswire çekipdir. Öýüniň garaňkydygyny filmde teswire çekilýämi? Gursagy garaňkydygy, zindigiden bizardygy filmde teswire çekilýämi? Dünýeden ýadanlygy filmde teswire çekilýämi? Güne on-on bäş gurs aram bahş edip, Ýadadym şu dünýeden diýýäni filmde teswire çekilýämi? Ýadagly dünýeden. Şoň zindigisi-ä ýok. Ýa hamana üç-dört gyz ýa heleý bir öý ejara edipdirle, heý mydam şola gülüşýänmika diýip, öýde gyzlymyz, gelinlimiz dagy şolaň dagy kefine allanamasyn. Güne agşam ikä çili, üçe çili, daň atýança ýatanak, hamana hoş geçirýär-de. Gadyr gije Allaň azamaty bilen ant içýän şoly biri-birinden bizar-da, biri-birine nefrin edigil-de, ýalandan boýdaş-da. Şolaň arzuwsy siziň zendigiňiz ýanak bir sadaja zendigi tapsala. Oňam bir gelini azdyrjak bolýaly äriniň zendigisinden çyksyn, tä özleri ýanak Dargan bolsun, iki dünýäň owarrasy bolsun. Weddellezine keferu lew tekfurune kema keferu. Her kafir isleýär bir musulman kafir bolsun-da. Şolara-da hoş geçirýärmika diýýärmiň? Her günleri şolara kyýamat-da. Hala şu filmde gözdelýän zat, hala gözüňiz bilen bazarlarda görýän zadyňyz. Mydaman garaňkylykda gezip bäde. Şoň kellesinden tä aýagynyň etegine çili zerre ärzeşi ýokda. Ne adamlaň ýanynda, ne Hudaýyň ýanynda. Muň mysalyny aýtjak, oňam ikilenji mowzuk eş. Muny kimiň kefi bilen mysal aýdaýly? Muny Behluly danaň kefi bilen mysal aýdaýly. Dünýäni özüniň danalygy bilen heýrana goýan ynsanyň kefi bilen. Bir ýaňky ýaly bir adam Bohluly danaň öňünden çykyp, ony masgara etýän ýanak bolup aýdypdyr, Eý, Bohlul, maňa gyýmat bur diýipdir. Onda Bohlul aýdypdyr, Saňa gyýmat tursam diýipdir, sen 100 000 tümene degýäň diýipdir. Onda egin-maşyny täze alyp gelýän adammyş 100 000 tümen alypdyr hamana. Onda aýdypdyr, Eý, Behlul diýipdir, meň eginbaşym täze 100 000 aldym, meň özüme näme diýýäň diýipdir. Behlul gülüp aýdypdyr, Men-de seň eginbaşyňa gyýmat turýan diýipdir, özüň bir tümene-de degeňak diýipdir, seň eginbaşyňa men gyýmat turdum diýipdir. Zat däl sen diýipdir. Zyr boş sen diýipdir. Geň zat şu taýy, adam aýrylanda şu eginbaşynda syfyrylýar. Ine adam gabyrda goýulýar, näme ärzeşiň bar? Hemme zadyň syfyrylýar. Ine gel bizi kyýamata täbil berilýär, näme ärzeş bolsa şoň bilen girmeli. Nämäň bolsa, näme bahaň bolsa senden aýrylýar, öz bilýän zadymyzda. Dolap çyk goýberýärler, hemme zat syfyrylýar. Indi bu gürrüň kesdim. Günä uzaklaşsa adamy ýykýandyr. Iki dünýäň owarrasy etýändir. Şo gülýän adam gülýärmika diýýärmi? Bokurdakdan bäri diýilýär, ýok, dodakdan bäri gülýändir. Tamaman garaňkydyr. Günäni uzaklaşdyrmajak bolsaňda munda aýdaýyn, mydam öýden çykaňda dähret gyl. Bir toparly biz mydam dähretli gezmämiz kyn diýýär. Kyn bolsa şu öýüňden ugraňda dähret gyl. Bazara gitseň-de, mesjide gitseň-de, toýa gitseň-de, ýasa gitseň-de, derýa gitseň-de, gezmäne gitseň-de, öýden çykaňda Bismillah diý-de dähret gyl git. Bir-de Elhamdülillah ýaňy emniýet nygmatyň eteginde bäş ýylyň içinde Pygamberimiziň zendiginamasyny aýtdyk. Köpüňiz-de Elhamdülillah eşdensiňiz. Nebi-i Ekrem dünýä gelenden tä dünýeden geçýänçä bäş ýyl tul çekdi aýtýança. Şony diňläp gezse günäsini äp berer. Ine bular bir.